Şu günkü videomuzda biz näme taýynladyk? Türkmen taryhyndaky iň bet şahsiýetler we liderleriň ilkinji 10 sany hakynda gurrun etjek. Taryhymyzdaky erkek ýigitler, mert ärler, gaýdusuz gahramanlar we türkmeniň äpet oğullaryndan müňlerçesinden ilkinji 10 sanyny saýlamak diýsen agyr düşdi. Videomuz ähli agzalarymyz üçin açykdyr. Eger siziň tanaýan, bilýän şahsiýetleriniz bar bolsa, tesbirlerde adyny we eden gahramançylykly işlerini sizden garaşýar. Onda näme? 10-njy ýerden 1-nji ýere gaýdalyň. Zelili, näme üçin Zeliliň saýladym? Zeliliň şu goşgusy we beýleki türkmen halky üçin miras galdyran goşgulary münasibetli. Ýürek, telwas eýler, göteriler serim. Köngül arzy beýler watanym seni, getirip gurgun ýurdum gezen ýerlerim. Köngül arzy beýler watanym seni. Eğer başını egmez iş keşfine, gama orun vermez köngül köşkünne, hıyallar hıruştu, kelle göçkünne, köngül arzu eyler vatanın seni. 9-njy ýerde hem şahir hem de serkerde Seýitnazar Seydi durýar. Vatan üçin çykdym gıyrat üstüne, täjanym çykýança dönmenin beýler, dikdir başym düşmen. Düşman asyna sil daýaksa ganmanam beýler. Şular ýaly başga ýüzlerçe goşgulary bolan erkek ýüzlerçe söwüşleri ýeňmegi başaran gaýdusuz türkmen serkerdesi Seýitnazar Seydi. 8-nji ýerde Ertuğrul Osman dinastiýasynyň gurujy, Osman 1-njiň kankasy bolup, türkmen taryhynda esasly söwüşçi we köp ýurtlary basyp alan eýsem dünýä taryhynyň hem iň güýçli liderleriniň birisidir. Inniki bolsa gaýdusuz Alparslan, Seljuklaryň 2-nji sultany bolup, Seljuklaryň territoriýasyny Günwatar İran we Harasan aralygyny, Gruziýany, Ermenistany basyp alyp, Bizantlary ýeňmegi başaran türkmen serkerdesi. 6-njy bolup gaýdusuzlygy, başarjanlygy, rowayatlary dönen Awraý dünýä belli Sultan Sanjar Mälik Şanyň kiçi oğullarynyň birisi bolup, Seljuklaryň soňky sultany diýip tanalyp, häzir günümizde onuň mawzideyi saklanyp geldi. 5-nji ýerde Mälik Şan saýlamagymyň sebäbi bu iň akylly şahlaryň birisi bolup, Seljuklaryň türkmen territoriýasynyň iň uly derejäge getirdi we türkmeniň taryhynda alymy ösdürip, dünýäniň iň ösen alym ojaklaryna öwürmäni başaryp, matematika, astronomiýa we edebiýatyň güllläp ösmegine getirdi. 4-nji ýerde Däli Domrula ýol berme. Gıyraty bilen madam serhoş başly Gorogly ýüzümiz gelýär. Gorogly epos bolsa-da, Goroglynyň häsiýetlerini türkmen erkeklerimizde görüp bilmek üçin bu sanawa goşdum. Ol merdiň ogludur, mertdir pederi. Gorogly gardaşy serhoşdur seri, dağda düzde kowsa saýatlar diri ala bilmez. Ýolbaş ogly türkmen. 3-nji ýerde Ediz Han türkmen halkynyň azatlygy görüşindäki söwüşlerde uly rol oýnady. Ediz Han Sowet propagandasy erlet häsiýetli görkezmegine garamazdan Ediz Han türkmeniň hakyky jankyýar gaýdusy janyny ortaga goýmagy başaran şahsiýetdir. 2-nji ýerde dünýäni basyp alan iň güýçli strategiýalaryň birisi Çingiz Hany gel adinoçka açykaly erkek bolsa diýmek başaryp, öz dostlary bilen Çingiz Hanyň müňlerçe baswaljylaryny amyn derýanyň bulançak suwunyň düýbüne aktyryp goýbermegi başaran Jelalettin ýigitimiz. Bu ýigit üçin türkmeniň güýçli millet ýok. Çingiz Hanyň 10-njy ýyl iň gorkunç düýşi bolup, ömrüniň soňuna çenli iň elkenç Çingiz Han bilen söwüşdi. Indi bolsa 1-nji ýerde biziň sanawymyzy jemleýän kim bolup biler? Elbetde biziň ruhy atamyz, görüldämiz Mahtumul Pragaýynyň sözleri, terbiýeleri, akyl paýhary, türkmeni beýik etmek üçin aýdylanlary goý elmidama, türkmen halkynyň ýüreklerini we beýnisini besläp duran bedel bolsun. Köngüller, ýürekler bir bolup başlar. Tartsaýgyn erer topraklary daşlar, bir suprada taýýar. Kılınsa aşlar, götürler. Olutlan türkmeni.